Salam. Biz bilen Yapon avtopromunun ajaýyp hem täsin taryhyny çymyrs. Japonya bu weýrançylyk dozagynyň iň aňar derejesini gören hem de az wagtyň içinde sumrugy şeýaly diýilip bilen ýeketäk ýurtdyr. Soňra bolsa ören ösen hem de üstünlükli avtomobil öndürüji ýurtlaryň birine öwrildi. Ve biz bilen bilýäris, Japonlar kiçijik adada ýaşaýarlar. Eger de biziň Rossiýamyz bilen deňeşdirip görsek ve özleriň resurslaryny dogry paýlamak hem de şonu dogry dolandyrmagyň hasabyna dünýädäki iň güýçli ekonomikaly ýurtlaryň biri bolmagynda galýa. Ýöne köp adamlar bilenok, Japonlar nämeden geçmeli boldy üstünlük dağının ýokarsyna çykmak üçin. Ve bugün biz siz bilen şu rolikde virtualny bolsak hem gowy seýahaty aýlanarys. Ve şu seýahatda biz şu datlary bileriz. Nädip 19-20 asyrlaryň iň izagalyk industrial jemgyýetleriniň biri Japonya, dünýäniň iň öňdewarjy ýurtlarynyň özüne çekiji bazaryna öwrildi. Nädip ullakan klanlar Zaibatsu özleriniň avtomobilini döretdiler. Qadirdan podpisçiklarim, eger şu formaty halan bolsaňyz, kommentariýada pikirlerinizi ýazyň we like goýun. Eger halan bolsaňyz şu formatda terjime videolaryny mundan beýlekam dollugyna goýarys.